Öýlenýän ýigitler, gyzyl aljak diýip, toýuňyzyň sähedini aňry süýşürýän bolsaňyz, indi bäri süýşüriň. Dream Point siziň aladaňyzy edýär. Türkmenistanda ilkinji bolup açylan we şu güne çenli öňdebaryjy kompaniýalaryň biri hasaplanýan Dream Point altyn şaý-sepleri, kümüş şaý-sepleri, el telefonlary, Samsung S 25, iPhone ýa-da kompýuter ugry 40 müň manada çenli öňünden tölegsiz üç ýyla garaşaryny berýärler. Öýdäkiňe S 25 alyp beresiň gelýändir. Ýetenokmy? Dream Point-e gel, noldan alýaň. Studiýa açjakmy? Dream Point-e gel, bular saňa noldan kompýuter tapyp berýär. Sen diňe klient tapaýmaly. Degişlije resminamany getirýäňiz. Dream Point. Arzuwyň ýoly. 40 müň manada çenli hemme zat gül ýaly. Internetde kän kän işden görä Güljahan Güljahan. Şu gün Aşgabat şäherimizde ullakan gül merkeziniň açylyşy. Ullakan sözüniň aňyrsynda-da ullakan zähmet bar, hemem ullakan maksat bar. Gutly bolsun. Ýagşy sag boluň Taňryýalkasyn gutlap geleniňiz üçin sylap geleniňiz üçin Taňryýalkasyn. Size-de sag boluň şular ýaly derejeli işiňiziň mahabatyny bize ynananyňyz üçin. Sag bol. Togsanjy ýyla meňzäňiz. Şeýle oý. Ýaşamaly etdi balajygym. Ýok, tüweleme. Ha? Sag bol. Men seni gaty gowy görýän. Ýok, owadan däl. Talantly we oçen. Gaty zehinli. Menem. Men bir gezek. Menem şonuň üçin gowy görýän. Aýdan gürrüňi bar. Men oturyp oturyp diýip öýde. Öz-özüme haýran galan men nähili mundan okalypdyryn. Öz-özüme göz öňüme galyp gorkýan diýse gülüp. Güli söýmeýän zenan ýok diýýär. Ýöne söýmeýändir öýdýän erkek kişi bar diýýär. Gutly bolsun ýene bir sapar. Indi ýekeje sorag bereýin. Şu gül bilen işläp başlamagyňyza sebäp näme boldy? Men kiçiligimden bäri güli söýýärdim. Gaty güle men aşykdym ýaşlygymdan. Bagbanyň öz işiniň nähili ussatdygyny onuň gülünden tanarsyňyz diýilýär. Geliň, görüň, Güljahan. Siziň özüňize gül sowgat edilende bir üýtgeşik duýgy ýaşaýaňyzmy ýa öwrenişdiňizmi? Ýok, men her sapar maňa gül berlende üýtgeşik duýgy başdan geçirýän. Şu wagtam? Şu wagta çenli, hawa. Şoň üçin meň ýoldaşym meni hemişe begendirjek bolsa, ilki maňa gül getirýär öýe. O güli nirden alyp getirýärkä siziň özüňizmi? Men öz dükanymdan alýan, elbetde. Ala biz şoňa begenýäňmi ýa? Şoň wagt aýryp siz hakda. Maňa wagt aýyryp maňa gül getirýänine men begenýän. Gül sowgat etmek üçin aýratyn gün gerek däl. Gül sowgat etmek üçin diňe gül gerek. Güljahan gül merkezi siziň hyýalyňyzdakydan hem owadan güller. Indi şu işde ilkinji ullakan ýaňky teplitsany gurup şu işe uludan başlan hemem Gollandiýadan ýörite tehnologiýa işledip başlan hünärmeniň biri siz diýýär. Şol dogrumy? Elbetde dogry. Eşidişim boýunça-da siz şu gül işlerinde halypa hasaplanýaňyz. Men özüm şeýle hasaplaýan. Hawa. Gülçüleriň halypasy. Bizem şeýle hasaplaýarys. Sebäbi men gülçüler hakda öwrenemde hökmany iki adamyň adyny berseler içinde siziň adyňyz bar-da. Hawa. Что нужно, чтобы быть брендом? История, да, наверное? В первую очередь нужно, да. да История, да? Tüweleme, da, dogry. Kafe açýan kän, işik satýan kän, mebel seh açýan kän, ýöne näme üçindir şu güli ösdürip ýetişdirmäge, teplitsa açmaga indi im gülüň özünde gaty kän däl. Kyn iş gerek şi. Gaty kyn gül ýetişdirmek. Kyn ha. Gaty kyn näme sebäbi gül keselläp bilýär. Ha. Mebel keselläp bilenok-da. Ha, mebel keselläp bilenok, gül keselläp bilýär. Güle kän mör-möjek düşýär. Gülüň ömri gysga bolsa-da, şol güli berilýän adamlaryň ömrüni uzaldyp biler. Elbetde, uzaldýar. Elbetde uzaldýar. Ylalaşýaňmy? Ylalaşýan, doly ylalaşýan. Şonuň üçin hem ýakynlaryňyzyň, hawa, käbeleriňiziň, ýarlaryňyzyň, hawa, umuman, mähriban zenanlaryňyzyň ömürlerini uzaldasyňyz gelýän bolsa, gül bir sebäbi. Olara mynasyp gülem Güljahan halypada bardyr. Bardyr. Rabotaýym. Bulara aynen ýerde waka diýsem bärde bar eken. Ana. Muňa durmuşa çykmakam ýanymda eljagazyny tutup ýörärdi. Ana durmuşa çykýaň welin. Bol bahym üşeýän diýip özi menden öňürti. Salam dostlar. Siziň gowy gören kinoňyz Täze ýyl kinosy Ak arzuwlaryň ikinji bölümini düşürýäs. Bäbije. Nesip bolsa ýene bir gowy kino garaşyň. Başladyk. Kaka nesip bolsa bir täze aýdym çykaryp otyrys. Oglanlar bilen oglan. Onuň diýjek bolýanym TikTok sahypamda ýene kän kän siziň aýdymlaryňyzy gitarada, janly sesde gruppam bilen kän aýdymlar goýuldy. Indi şul aýdymda birazajyk bir döwrebap aýdym bir içinde bilemok stili üýtgeşik bolýar. Ýöne özüm barlasym gelýär. Rep aýdasyň gelýär. Rep bolýarmy bir R&B bolýar. Umuman daşary ýurduň stilinden ýöne biziň heňimize bir hil aýdasym gelýär. Nesip bolsa şol aýdymy işläp otyrys. Siz nähili garaýaňyz? Ol niýetem gowy. Ýaňky öz sesiňi, öz sungatyňy her bir ýolda barlap görmek özüň üçin bir okuw ol, bilim. Sen barlap görersiň bolýamy, bolanokmy. Bolýan bolsa ýene yzyny dowam etdirersiň. Bolmaýan bolsa-da öz ýoluňy dowam etdirersiň. Onnoňam aýdymçynyň hazynasynda gaty kän bolmaly aýdymlar. Her tüýsleginden bolmaly aýdymlar. Halk aýdymam bolmaly, estrada aýdymlar, söýgi barada aýdymlar. Ine ýaňky diýşiň ýaly daşary ýurtda şu wagt gaty bir neme çykdy-da, öňe çykdy-da ýaňky rep. O rep aýdýanlar olam aňsat aýdym däl. Aňsat däl eken. Ýok, ony aňsat däl, ony her kim başarmaýar. O sen birinjiden-ä gaty gowy ýatkeş bolmaly. Ikinjidenem sen şo aýdym sazyň içindäki gidýän takytlardan çykman şo sözleri dogry-dogry ýerine ýetirmek, onam ýerine ýetirişiňe bagly. Her kim oňaranok ony. Ýöne barlap görjek diýseň, men seni goldaýan. Barlap gör. Sag bol kaka. Nesip bolsa başarsam tiktoga goýaryn enşalla belki trend bolar ol aýdym. Onnoň diýjek bolýanym şol aýdym goýulanda soň kommentariýada ýazaýmaň kakaň habary barmy bul aýdym aýdýanyň kakaň bilýämi ak pata alýandyr. Ýöne biziň ýolumyz biziň ýolumyz. Ýöne bir barlasym geldi. Belki gowy bolsa enşalla paýlaşaryn. Janyňyz sag Ilkem bolsun. gelip maňa diňlet, men onuň bolýany bolmaýanyny aýdaryn. Sag boluň.